Erkwatta yurdumyzyň şahar günjüne bolşýaly Lewap welaýatyna da telekeçilik bilen meşgulanyp, milli mirasymyzy şoklanan ýan önümleri önermek, olaryň eşretli zamanamyzyň belent ruhy bilen sağlaşygyny öýretmek boýunça anyp balyan tutumly işler, şol sana agaç ustaçylygynyň geleminiň giňden ýaýramagy milli mirasymyza goýulýan belent sarpanyň aýdyň tutnamasydyr. Döwrewap öýlerimize gün-günden gözel görke girýän owadyr kentlerimize bezeg berýän uly ihlas we zähmet siňdirilip nagşlanyp agaçdan ýasalan durly enjamlaryň häzirki zaman binägarlyk sungaty bilen sağlaşyp ajaýyp görnüşler emele getirmegi aýratyn buýsunujudyr. Halkymyzyň mukaddeslik saýan asylly hemde döwletli durmuşyny özüne jemleýän döwrewap öýlerimizde apylardyr penjereleriň, öý hojalygyny ulanýan durly enjamlaryň, şeýle-de oturguşlardyr, beýleki önümleriň, agaç ustasynyň ýerginsiz zähmeti netijesinde gözel we göze gelewli keşfi emele getirmegi ýurdumyzda netçaçylyk sungatynyň ösen derejesiniň tutnamasydyr. Yurdumyzyň Lewap welaýatynyň Çärjew, Saýat, Halaç we Kerke traplaryna Türkmenawa şäherine telekeçilik bilen meşgullanyp, netçaçylygy hünär edilen agaç ustalarynyň sanynyň artmagy, şonuň bilen birlikde olaryň ustaatlyk bilen ýasaýan gapylardyr penjereleriniň, derwezeleriniň, öý hojalygy we aşganalar üçin zerre bolan durly enjamlarynyň ilad arasynda uly sevden peýdalanmagy aýratyn billäliklidir. İlad arasynda uly awraýa eýe bolan agaç ustalarynyň öz hünäriniň iňçe sirlerini halipa şägertlik ýoly bilen ýaş nesillere öwretmegi bu täsin sungatyň barha giň gelme eýe bolýanyna güwä geçýär. Bu aýdylanlara bolsa günnägor sebetiň Çärje öträňiniň Farap şäherine hususiýetçiliğiniň ýoly goýan telekeçilik işiniň mysalynam aýdym göz ýetirmek bolýar. Bu ýerde agaç önümleriniň durly görnüşler öňürlýär. Kämil enjamlaryň kömegi netijesinde millilik bilen sağlaşyp, täzeçe rewişde taýýarlanýan göze gelewli agaç önümleri ilatyň ulisligine eýe bolýar. Ihlas siňdirilip taýýarlanan türkmen milliligi bilen sağlaşýan bu önümleriň öýlerimiziň bedegine öwrülýänligi hassa buýsunujudyr. Welaýatyň senetgärleri milli mirasymyza goýýan belent sarpasy telekeçilik ulgamynyň ösmekligi üçin döredilýän giň şertler üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyza hemde hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman serdarymyza alkyş we hoşallyk söz aýdýarlar.